Ine kartlar, ine de men uttum. İyi Huday. Men uttum. Yok seni diyelim Ama mi? oňurzat kalmadı ahire. Sana mı da mı oňurzat kalan oğa? Yeri bolýala kumut bir edek utulun ekeninde utulongda näme? Yok yok beyle del. Bugün subgaran kan günü. Bugün meni hiç kim utup bilmez. İneferet parvam geldi. Hatta o da meni utup bilmez. Day cedel edermin. Cedel etme. Boğulumu sinen etme. Yeri Faruk. Sen neyme getirdin? Sandeş, ecem Devdas çeni verdi. Bay bu. Devdas neredeki? Mına seyredinle. O nerede bolar öýdýän? Londondan gelen jenap ýokarda öz otagyna bolsa gerek. Ol uzakdan öz Londonna tarap seyredýändir. Raýnyne gördüňizmi? Odallar ol siziň bilen iň bolmanyna gürleşýärdi. Indi bolsa bu gödeligiz göne Devdasyň ýanyna ýokary gal berýär. Görýänle soňky günlerde sun yitradan sandeş ýygy-ýygydan gelýär. Bugün näme? Asmanyň aýy zemine düşäýdimi? Sen aklın çaşırmak üçün düşdi. Bu näme? Hemmesi doğru mu kadip barlak görýän? Ýeri nähil eken? Başa ýyl bolubam bilmez. Näme üçin? Men sana çağalykdan bile dahry. O dogry. Ha bu näme? Mecimi, Oň mejimediňi bilýän ýöne onda näme bar? bahana var. Men üçin sandeşmi? Özüm görey. Suy boş ahry. Samsyk şoň çine men oňa bahana diýenne. Ey Hudaý, nähil gahar gadap. Özüň Rüstem görkezmekde sen nusga görkezýän. Sen öňkülüňden hiç ütkemäsiň. Senem öňkülüňden hiç ütgemänsiň. Nähili? Bir sowat. Elbette. Inni biziň hemmäme sen üçin bisowat bolup görünür. Sen Londonda bilim alyp gelen kişisiň. Umuman London ul şäherdir. Devdar şeýle demi? London diýsem ütgeşik. O ýerde hemme zat uly, adamlarym, edilýän gürrüňlerim, köçelerim, jaýlarym uly, Londonyň Trafalgar köçedem uly, unnak kuşlarym, kepterlerim, köşklerim uly, özüm gözüm düşen ýerine adamlar suw ýalakyp dur. Nämisene Faru? Londonda ýaşaýan adamlar öz dünýäsine bagtly. Senin bagtlymy? Elbetde. Sen nähil samsyjak ha? Ay, o hiçle bolýa Devdas. Hanay sen o taýda hiç wagt öz obaňy atlamadyňmy? Yok, ýatlamadım. Yo, man gatyr beýledi del. Käwagt umumy ýaşaýyş ýaýyna nahar edinemde ejemiň bişirýän gyzdyrmasyny ýatlaýadym. O ýerde ýagny Londonda bir maňa käýänni şonu kakamy ýatlaýadym. Ay, onun başga hiç taýdy ýatlamakdym. Owa, onsoň akşam gedelince çykamda iki tigirli paýtugyny göremde tıkarandasy ýatlaýadym. Akşam uykym tutmadyk wagty enemiň iýgenji ýadyma düşýärdi. Ay ana, bar bolan şol. Devdas, Yeni nämäni ýatlamaly? meni Hiç wagt ýatlamanym. Ay, bir gezek dagy ýatlan bolaýmama makmal. Faru, seni hiç wagt men ýatlamanym, dogrymy aýdýan? Devdasçynyňmy? Meni hiç wagt ýatlamadyňmy? Faru, diňe ähmiýetli zatlar ýatlanýar. Seninle bolsa hiç şeýli ähmiýet ýok. Diýmek ähmiýetli diňe senne? Dogry. Şoň çinim sen ýazan hatyň her günne 5 ýerde okardym. Devdas, o hatlary bir ýylda jem näçede okapdyryn? O nemede egerde 10 ýylda näçede okapdyryn? Onu ika köpersek egerde biz 18250 gedek. On saňa men 10 ýyl mundan ozal sen adyňa şem ýaktym. O şem heni demeçenok. O näçe tagat berýän ýa? Sen şonu bilýärmi? eger biz hasap etsek, onu 87600 bolýar. Devdas, sende bir güç var. Men seni her pursat ýatladym. Devdas, bir günde näçe pursat bar? Sen şonu bilýärmi? bilýän häzir aýdaýyn egerde neme häzir Sen hasap etmäge goşa ekeniň. Faru. Yerin çigen bolsa men seni bir gezek ýatladym. Kaçan? Her gezek demalamda.
Men diňe ýatlama leyl adamlar ýatlaýadym. Sen samsajak. Sen samsajak. Sen meni ýatlan pursatlaryň hasap edip bilýän. Şo pursatlarda men nähili ejir çekenmi hasap etmediňmi? Dogry, şemi ýakan sen. Imma şem bolup ýan men nima ahry? Näme üçin? Ay Faru! Faru! Seysen 7600. Men köpden bäri bir zadyň pikirini etýän. Isleseňiz size aýdyp bereýin. Onu diňe iki tane at bolaymaly. Biri Faru, birem Devdar. Jumudar babuz. Siz onu nerden bildiňiz? Kumuda aýtdy Devdas bilen Faru täzeden oýuna başlapdyrlar. Olar uzunlygyň biri-birine durup bilen seretişýärler. Eger öýe barmagy bahana gerek bolsa-da, onna sandeşi berýärler. Men bu ýagdaý halamok. Sunitra orta günler ýatyp Faru bilen Devdasyň toýunyň düýşüni görýär. Ha, şey diýsene kaşalya, günnüki düýüş dogry bolana ahyry. Ana Milkan tansy gyýda öýlenip awaýdan gaçmadym näme? Indi näme boldy? Dilem şular ýaly biderek adamlarla garyndaş bolup öz tokum tijimir gülka goýmalym ha? Wahmunyň dogruly, sen Sunitra gaty bilet. On günnäki dilinde. Eger gelip garnaşlyk açmak barada bir zat diýse, biz oňa näme diýeriz? Eger geleýse hökman garşy bolmaly bolar. Beýle diýmeň, näme üçin garşy boljak? Hanaýdyň ana? Olar barly adamlar. Biziň morda depämizden ýağış kesip goýup dur ahyr görýärmi? Nirede? Ey, Sunitra. Inni postada biziň hatda ýaşaýan ýerimiň adam itkapdyr. O itkapdyr Milkan Chakravarti Könejay diýen salgy ýazylypdyr. Biziň Farumyzyň näme ýetmedi wa diýip soraýan. O kap bilýär, ýazyp bilýär, gözel görkli. Eger biz onu durmuşa çykarjaňmyzy ýaňda daýsak, onu onar çykar. Ha o şeýle. Siz Faru barada alad etmeň. Ine görersiňiz, günlerde bir gün hut şo tarapdan çakylyk geler. Sen bu barada gowja ölen, men olsa rahat ukuyum alaýyn. Vay Jumidar babu, tere dahyry, sen Könejayň. Wah bilim. Ey Hudaý, neňse şaýsepler? Bulan hemmesi maňamy? Sen oğullu orup berseň biz sana hey zat bermersmi? Enem hazinany açypdyr, onu talaňany. Dogrudan bilinje. Elbetde talamaly. Enesi, bu bilediň ne pisligini men muny hökman daknaryn he? Yok, bolmaz gelin, bu sen üçin gel. Onu bu kim üçin? Men muny Devdasymyň gelini üçin niýetlep goýdum, han bäri berany. Yer bolýada. Onu hemmesin Devdasyň gelinine bereýin. Maňa hiç adam gerek gel. Dagy nähil bolup biler. Öýüňizde uly gelin edip ýörken nirede bir ente gelmediň aladas ne diýerler? Gelinje, bilediğim görani nähil oňat biledik. Saňa gowy gelşer. Yurjihan, olar ýaly biledikleri biziň hyzmatkarlarymyz dakynýa. Bereň oňat sizem dakynyňda özüňizi hyzmatkar hasap edäýin. Ay oğula, mene ýem bu öýüň hyzmatkaryna deňellim ahry. Kim näme diýse de